Salam Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Ýyllyk telenamasy gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Gepleşigimiziň bu sanyna size 20 dekabrdan 26 dekabr aralygyndaky ýyllyk täzeliklerini size ýetirmek makul bilip. Gepleşigimize başlamadymyzdan öňünçe Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy hemde jaňjaga düğmesine basmagy unutmaň. Başladyk onda. Hamal ýyllady, gudular. Geljek hepde siz öz içki pikirleriňizi daşky dünýä bilen saglaşykly alyp gitmäge ören gowy wagtlaryň biridir. Mehriban hamallar, siz özüň öýüňizi tertibe salşyňyz ýaly, siz öz pikirleriňizi hem tertipli ýagdaýa salmaly. Munuň üçin siz öz iş ýagdaýyňyzy garşdyrmasaňyz gowy bolar. Hem de mehriban hamallar, siz bu hepdeniň dowamyna ruhuňyzy hem kämilleşdirmäge ören gowy wagtlaryň biridir. Çünkü adam ruhunu kämilleşdirdi. Ruhu bay bolsa, ol öz öňündäki, durmuşyndaky gawat gelýän eklenlik kynçylygy ýeňil kabul etdi we kynçylykdan dogry baş alyp çykmaga ören oly ýardam berýär. Hem de şeýlelikde ruhu bay adam heme öz dünýäsine ýaltylyk çaýar, hemem töwerünäki adamlara ýaltylyk çaýar. Mehriban hamallar, geljek hepde siz üçin haýran galarjy hepdeleň biri bolup geçer. Soňky ýyllady, ökülçü. Bu hepde siz üçin ajaýyp, täsirli, umuman aýdanda ören gowy hepdeleň biri bolar. Hepdeniň dowamyna siz öz maşgala agzalaryňyz ýa-da dogan garnaşlaryňyz, dost ýarlaryňyz bilen birazajyk göwne değişlik ýa-da şoň ýaly bir lapkeşlik ýagdaýlar bolup biler. Ýöne bu siziň hiç bir şähde çyklygyňyza beper ýetirip bilmez. Şonuň üçin hem mehriban sowurlar. Durmuşda bolýan etlenlik bir göwne değişme kämir göwnüňizi alyp durmaň. Hemde siz öz maşgala agzalaryňyz, dost ýarlaryňyz bilen köpräk gurumdaşlyk geçirjek bolaň. Bu siziň işiňize ören uly itergi berer. Hepdeniň dowamyna ýeki gelip ýören sowurlar bar bolsa içiňizde öz hyýalyňyzdaky adam pikirlenmeň wagty geldi. Hyýalyňyzdaky adamlar hakynda köpräk pikirleniň. Şonda siz ol adamy öz durmuşyňyzda tir wagtda tapyp bilersiňiz. Şonuň üçin hem mehriban sowurlar. Size durmuşda da, söýgüde de diňe üstünlikleriň ýaram bolmagyny arzu etýäris. Juda ýyllady, ekdekler. Bu hepde siz üçin oňyn, ýöne ýakymsyz hepdeleň biri bolar. Şonuň üçin hem mehriban jugdalar. Hepdeniň dowamyna siz öz ananyňyza beýil baglamaly. Çünki siz hepdeniň dowamyna diňe gowy zatlary anam etmeli. Çünki ananýan her bir zady adamyň geljegi bolup durýar. Ananýan her bir zadyny bolsa durmuşyna ýakynlaşdyrýar. Jugdalar. Hepdeniň çarşenbe güni siz öz işiňizde ören köp güýji sarp etmeli. Şonda sizde işiňizde uly üstünlikleriň ýaran bolmagy mümkin. Şeýlelikde mehriban jugdalar, siziň durmuşyňyzda gawat gelýän kynçylyklary, meseleleriňizi öz ýakynlaryňyz, dost ýarlaryňyz bilen maslahatlaşmaň. Şeýle de siziň ol kynçylyklaryň öňüne dik durmagy, ýeňip geçmäge siziň özüňizde ýeterlik güýç bardyr. Seratan ýyllady, leňeşler. Bu hepdeniň birinji ýarmy siz üçin kynçylykly hem de garanky bolup biler. Ýöne siz sabr etmän başarmaly. Çünki sabr soňy ören süýjüm miwedir. Hepdeniň ortalaryna kynçylyklary ýoş-ýoş aradan aýyrlar. Hem de size energiýa hem de gowy keýpi çağırıp geler. Hem de siz öz keýpi çağlaryňyz bilen töwereňizdeki keýpsiz, ruhy çökün adamlara hem şadyanlyk, ruhy belentlik paýlap olaryň hem göwlüni hepdeniň ahirlaryna açyp bilersiňiz. Mehriban seratanlar, size durmuşda üstünlük hemişe ýaran bolsun. Evet ýyllady, ýolbarslar. Bu hepdeniň dowamyna siz kalbyňyzyň çuňlugyndaky agressivligi, gahary, töwereňizdäki adamlara görkezmek islersiňiz. Bu ýagdaýyňyzdan siziň maşgala agzalaryňyz ejir çeker. Şonuň üçin hem gaharlanyp keçir netije çykarylýan däldir, mehriban efetler. Şonuň üçin hem ähli güýjüňizi duýga däl, meseleleriňizi çözmäge hem de durmuşyňyzdaky maksatlara ýetmäge wagtyňyzy sarp etseňiz ören gowy bolar. Sünnüle ýyllady, gaýylar. Bu hepde siz üçin şatlykly hem de ören ajaýyp hepdeleň biri bolar. Hepdeniň dowamyna siz ören ruhy bilen ýagdaýda bolarsyňyz. Siziň bu ruhy belentligiňiz bolsa, töwereňizdäki adamlara hem gowy energiýany paýlar. Şeýlelikde töwereňizdäki lapkeç adamlaryň hem siziň bu ruhy belentligiňiz bilen özüne anam dörer. Hem de hepdeniň dowamyna siziň şatlykly ýagdaýlaryňyz durmuşda gapma-garşylyk bolan, göwne değişen adamlaryňyz bilen hem ýakyndan gatnaşmaňyza uly ýardam eder. Şonuň üçin hem siziň durmuşyňyzda bu hepde diňe gowluklar garaşýar.
Midan ýyllady, terediler. Bu hepde sizin kariyera meseleňizdäki işler kem-kemden çözülür. Hemde maliýe meseleňiz hem birazajyk gowlaşar. Şeýle-de sizin töwereňizdäki kynçylyklar ýuwaş-ýuwaş aradan aýrylar. Ýöne ýyllar bu hepden dowamyna size çynyň aşa köp gürlemeli maslahat berer. Hatda dostlukly hemde tötenleýin söhbetdeşlikde hem kän gürlemeligi çalyşyň mehriban medanlar. Soňuny ökünmediňiz ýaly. Akrap ýyllady, içýänler. Bu hepde siz üçin amatly döwür bolar. Maliýe ýagdaýyňyz hem ýuwaş-ýuwaşdan gowlaşar. Hepdäniň çarşembe güni sizden kömek sorap gelen adamlar ret edip ýyzyna gaýtarmaň. Ýagşylyk edin. Şonu siziň durmuşyňyz hasam gödölleşer, owadanlaşar. Hemde mehriban akraplar bu hepden dowamyny birazajyk görükçülük damaryňyzda aradan aýryň. Şonu siziň işiňizde has uly itergi berer. Hemde mehriban akraplar siz azat bilen hem özüňizi hoşlandyryp bilersiňiz. Hepdäniň dowamyna size üstünlikler ýaran bolsun. Kows ýyllady, kemanlar. Bu hepde siz üçin düşnüksiz hepdelen biri bolar. Hepdäniň dowamyna siz başagaý bolarsyňyz. Sebäbi täze ýyl bayramçylyk ýetip gelýän günlerini siz hasam başagaýlygyňyzy artdyrdyňyz. Şonuň üçin hem başagaýlygyňyzdan birazajyk taplanyň hemde özüňizi hemde maşgalaňyzda köprek ünsärjek boluň. Çünki täze ýyl maşgala bayramçylygy. Siziň öz iş meseleňiz bilen maşgalaňyzy birazajyk ýatdan çykarýaňyz. Şonuň üçin hem mehriban kowslar özüňizi ünsärmegi, maşgalaňyza wagt aýyrmagy ýatdan çykarmaň. Jedi ýyllady, ogloklar. Bu hepden dowamyna siz wagtyňyzy ýeke geçirmäge maslahat bermeýäris. Sebäbi siz ýekelikde kelläňizde näme dogry, ýalňyş pikirler hem gelip biler. Hepdäniň ruhy çökkün ýagdaýlaryna siz öz ruhuňyzy gallaraýan, özüňizde gowy kömekleri etýän, gowy işdeş ýoldaşlaryňyz, dost ýarlaryňyz bilen wagt geçirmäge maslahat berýär. Bu siziň ruhuňyzyň ýokarlanmagyna, şäkdiňiziň açylmagyna, durmuşa täzeden anam umyt döremägine uly itergi berer. Şonuň üçin hem mehriban ogloklar lapyňyzyň keç wagty diňe size ýardam berýän, gollaw berýän, siziň göwnüňizde ýaraýan adamlar bilen wagt geçiriň. Dalaw ýyllady, gowa. Gelecek hepden dowamyna siz öz maliýe meseleleriniz hakynda köprek pikir edersiňiz. Bu bolsa siziň maliýe meseleleriňiziň gowlaşmagyna ýardam berer. Hemde mehriban dalawlar. Gelecek hepden dowamyna siz öz işdeş ýoldaşlaryňyza kän baha bermejek boluň. Özüňizde köprek ünseriň. Şeýle hem wada kılmak karyzdyr, kardy bermek paryzdyr diýilýär. Siz gelecek hepden dowamyna öz beren tutan wadalaryňyzyň ýygyna duruň hemde hökman sözüňizi berjä edin. Ýogsa siziň gelecek hepden ahirlary siziň garaşyňyz ýaly hiçlik bolup bilmez, başgaça bolup biler. Şonuň üçin hem gelecek hepden dowamyna söz beren adamlaryňyza hökman sözüňizi berjä etmegi maslahat berýär. Hut ýyllady, balyklar. Bu hepdäniň ortalaryna işde birazajyk kynçylyklar ýüze çykyp biler. Ýöne bu size bagly däl. Siz öz ýerine ýetirýän işiňizde, resmi namalaryňyzda birazajyk ünsle çemeleşdiňiz. Siziň işiňiz ýene urup kynçylyklar aradan aýrylar. Hepdäniň ahyryna siz öz ýakynlaryňyzda, dost ýarlaryňyzda ruhy gollaw paýlaň, lezzet beriň. Bu bolsa size de ruhy lezzet paýlar durmuşyňyzda hem has gowy ýagdaýlaryň, wakalaryň bolmagyna getirer. Ýylyk tälenamaty gepleşigimiziň hormatly tomaşaçylary, biz size 20 dekabrdan 26 dekabr aralygynaky ýyllyk täzeliklerini size getirdik. Elbetde, durmuş kynçylykly bolup bilmez. Hatda şahir hem kynçylyklar kämil etýär insany diýip bellek geçýär. Size durmuşdaky islenip bir kynçylykdan dogry başaryp çykmagy arzu etýäris we geljekki 2022-nji ýyl size bagyt, üstünlük hemde söýgü bolup dolmagyny, saglyk bolup dolmagyny arzu etýäris. Gepleşigimiziň innik sanyna, bayramçylyk sanyna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.